Maşyn bazardan hemmä salam dostlar janyňyz sagmy nesip edenden geldik. Maşyn bazar gaýnaýa polny. Serediň şu taýda bilýän bilýändir. Instagramda hemişe men hepdäniň altynjy güni wideo goýup geçýän. Haýsy maşynlary obzor eden, haýsy maşynlara bahaladaýyn diýip aýdyp geçýän. Ondan ýazýarlar kän. Bilýänler bilýändir muny, bilmeýänler üçin aýdyp geçýän dostlar. Instagram şu taýda goýup geçjek. O taýdan hemişe hepdäniň altynjy güni o taýdan ýazyp bilýäňiz. Şu maşyny maňa obzor edäý diýip ýazyp geçip bilýäňiz. Ondan men maşyn bazarda şoňa görä Instagramy analiz edip oňa görä maşynlary obzor etýän dostlar. Häzirem maşyn bazarda görýäňiz. Nesip bolsa analiz etdim oturyp Instagramy oňa görä obzor etýäs. Dawayte. Başlalyň bir çetden. Toyota Camry dostlar ýyly 2021 motory 2,5 bahasam 15500 dollar diýýär dostlar. Degim ýagdaýy wapşe absolýutny ýok dostlar. Birçe problema gyzyl reňkden aga geçen. Başga hiç hili ýagdaýda bu Camry'da problema ýok dostlar. No problema diýip kän adam aýtýar şu reňk geçen, reňk geçen bizde Daşoguzda reňkine seretýärler, bilemok näme etýärler ony. Reňkini jübüsine salýarlarmy, iýip içýärlermi bilemok. Reňkden problema etýärler. Gapylar patolok. Sidenýalar torpeda ýagdaýy. Probeg 40609 40609 kilometrde dostlar. Ene. Men haýran da. Men haýran. Ine win kody. Köp adam bizde ey reňki geçen, oň ýaly, muň ýaly, tudim sudim reňkini näme etjek? Maşyn arassa bolsa, zady bolsa, gowy bolsa maşyn. Deyim ýok bolsa. Başga näme gerek? Reňki näme etjek ony? Akmy akdyr da. Gökmi gökdür da. Gyzylmy gyzyl. Tapawudy näme oň? Ene. Ene Camry. Gyzyklanýarlar. Aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp ylalaşyp alyp bilýäňiz. Toyota Camry 2021. Gazel ýyly 2013 dostlar Gazel soraýarlar muň ýaly ýük ýük maşyny soraýarlar size gelsin bu video. Serediň ýyly 2013 motory 2.9-luk dostlar Bahasam 9000 dollar diýýär dostlar. Görýäňizmi ine? Gazel soraýarlar. Size gelsin. Aha. Ine, gapylar görýäňiz. Patolok ýagdaýy, ine, sidenýalary. Aşak ýagdaýlary görýäňiz, ine arassalygyny. Torpeda ýagdaýyny görýäňiz. Ine bärde probeg 515440 probegi. Gazel. Soraýarlar, kän soraýaňyz Gazel, ýük maşyn alaý, düşüräý diýip soraýarlar. Al, ine. Dogry gelýär, düşürýän. Ine. Ine. Sostoýaniýa görüň özüňiz nähili ýagdaýda sostoýaniýasy zady gazel biznes diýýär. Be. Ýokaryny görýäňiz. Ine. Tentli bäri ine. Şu tarapy tent. Niçe tonna bu? 3 tonna 3,5 tonna. 3 3,5 tonna ýükläp bolýar, dogrumy? Açyp bolýarmy? Mhm. Ýene. Içini görýäňiz näli. Polny ýük basyp sürübermeli. Ýene. Gyzyklanýarlar, bu gazel soraýarlar. Size gelsin, soraýarlar. Ýene, öň tarapy. Aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek. Özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Şuň ýaly gazel dostlar. Ýyly 2013. Motory 2.9 o. Lexus ES 350 dostlar. Ýyly 2007. Motory 3,5-lyk bahasam 12000 dollar diýýär dostlar. Görýäňizmi? Lexus ES. Gaty gowy maşynlaryň biri. Deyim ýagdaýy ýok. Radnoý kraska diýýär dostlar. Gapylar. Potolok, panorama dostlar, full. Sidenýalar, koža, torpeda ýagdaýy. Ene. Görýäňiz. Aşak ýagdaýlary. 2007-iň Lexus ES dostlar, gapylar. Aşak ýagdaýlary görýäňiz. Potolok, ene. Torpeda. ES 350. Koža. Diska ýagdaýlary. Aha, arka tarapy. ES 350. Full panorama şonsuna gyzykdym mana şonsuna gözüm gyzdy bar. Full panorama. Dik gece du. Bu maşyny soraýarlar, gyzyklanýarlar. Aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek, özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Lexus ES 350. Dostlar, biz şu wagt maşyn bazarda görýäňizmi? Maşyn bazar gaýnaýar. We şu taýda bir zady aýdyp geçjek bolýan. Egnimdäki geýimleri görýäňizmi? Bu Daşoguz şäher Prada magazynynyň egin-eşikleri. Mundan beýläk nesip edenden Prada magazyny biziň sponsorymyz boldy we üstümizdenem diňe Prada bolar. Prado däl-de Prada. Ýerleşýän ýeri Daşoguz şäherde Döwdan bilýäňiz täze obada Döwdandan geçen ýeriňde Döwdan söwda merkezinde Prada magazynymyz şo taýda ýerleşýändir. Baryp görüň aýlanyp görüň dostlar sizedem maslahat berýän gaty gowy kaçstwaly geýimler Prada magazyndadyr Daşoguz boýunça nomer odin magazynlaryň biri dostlar dawayçy wideomyza dowam edeliň. Toyota Rav 4 dostlar Ýyly 2016, motory 2 ýarymlyk, bahasam 16 müň dollar da diýýär dostlar. Görýäňizmi, deýim ýagdaýy şu taýdan onça munça içine geçmedik. Ine, RAV4 2016-yň RAV4-si dostlar. Muny soraýarlar, size gelsin. Bu 4 WD mi ýa 2 WD mi? 2 WD dogrymy? Garatskoý 2 WD. Degim ýagdaýy wapşe ýok dogrymy? Şu şul birçe e, içine geçmedik diýdiň dogrymy? Şu taýda. Boldy. Salona geçeliň. Hoppa, gapylar. Patolok lýuk bar. Sidenýalar. Torpeda ýagdaýy. Probeg 73098 milde dostlar. Pe komfortda seredin. Ene. Komfort sen komfort. I bärde win koduny goýup geçeýin şuň ýaly ine. Win kodundan hem özüňiz görüň. 2016-yň RAV4-si dostlar. Üst ýagdaýyny görýäňiz ine. Gapylar, aşak ýagdaýlary ine. Torpeda. Hmm. Sostoýany gaty gowy. Diska ýagdaýlary. Bagažy. Ine, knopkada açylýandyr bagaž. Ine. Maşallah. Bu ine. Söz yok. Knopka bilen hem yapılýar, dogrymy? Knopka bilen hem yapylýar. I bärde ýük nemedem dakyp bolýan eken, he? Park zavodskoý özünde bolýan eken. Limited görýäňiz, ine, RAV4. Bu maşyna gyzyklanýarlar. Aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek, özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Toyota RAV4 dostlar. Lexus RX 330 dostlar, ýyly 2004, motory 3 üçlük, bahasam 15 müň dollar diýýär dostlar. Degim ýagdaýy ýok. Keramika polirovka edilen görýäňiz, gaty gowy ýagdaýda. Diskalaryny görýäňiz. Ene. Salona geçeliň. Bahasy 15 müň dollar diýýär dostlar. Gapylar, patolok lýuk bar. Sidenýalar. Torpeda ýagdaýy. Aşaklar ine. 2004-iň RX-i dostlar ine. 2004 diýýär. 15 müň dollar. Nu sostoýaniýasyny özüňiz görüň. Diska ýagdaýlary. Arka ýagdaýy ine. 330. Görýäňiz. Motorundan bir görkezip geçeýin size. Hoppa. Ene. Motor ýagdaýy görýäňiz ine. Üçüşlük motor. Bu maşyna gyzyklanýarlar. Aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek. Özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. RX 330 dostlar. Toyota Camry biziň dilde öküz kelle dostlar. Ýyly 2008, motory 2.4-lük, bahasam 7000 dollar diýýär dostlar. Haliji taksi Camry dostlar. Degim ýagdaýy ýok. Nu Asujit edilen maşyn taýynjak ýagdaýda görýäňiz ine. Haliji taksi kameralaryň biri dostlar ine. Gapylar, patolok görýäňiz. Sidenýalar. Ine. Torpeda ýagdaýy. Hmm. 2008-iň Camry'si öküz kelle dostlar. 6-njy aýy 2008-iň. Taksi Camry değil yani. Diska ýagdaýlary. Mana bagaj ýagdaýy. Bu maşyna gyzyklanýarlar. Ene. Widini zadyny görýäňiz. Hmm. Daşy görnüşini gördüňiz dostlar. Galanynam özüňiz ussaňyz bilen görýäňiz. Aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek, özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Toyota Camry öküz kelle dostlar. Lexus ES 330 dostlar. Ýyly 2004. Motory 3 üçlük, bahadam 10 müň dollar diýýär, paçka diýýär dostlar. Degim ýagdaýy ýok diýýär eýesi, galanyny bilemok, özüňiz eýesi bilen düşünişýäňiz, ussaňyz bilen görýäňiz. Bahasy 10 müň dollar diýýär dostlar ine. Salona geçeliň. ES 330 gapylar. Patolok lýuk we sidenýalar. Torpeda ýagdaýy ine. Aşaklar 2004-iň Lexus ES 330-y. Ine. Ine. Hoppa. Zanemeska da bar diýýär, görýäňiz. Diska ýagdaýlary, bagaž ýagdaýy. Ine. Wideonam görkezeýin size. Hoppa. Ine. ES 330. Üst ýagdaýy. Bu maşyna gyzyklanýarlar. Bu maşyna gyzyklanýarlar. Aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek. Özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Janyňyz sag bolsun. Dowam edelim. Mitsubishi L200 dostlar. Ýyly 2008, motory 2.4-lük solýarka motor. Bahasam 4000 dollar diýýär dostlar. Görýäňiz, Mitsubishi L200. Gyzyklanýarlar bu maşyna. Ene, gapylar, patolok ýagdaýy, sidenýalar, torpeda ýagdaýy, aşak ýagdaýlary görýäňiz. Ene. Solýarka motor dostlar. Ene. Arka ýagdaýy. Be pick-up. Ene. Bu maşyna gyzyklanýarlar. Ine, görýäňiz ýagdaýyny we arkasyny hem görkezýän şu taýda. Ine. Hoppa. Bu maşyna gyzyklanýarlar. Aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek. Özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Toyota Corolla S-Class dostlar. Ýyly 2013, motory 1.8-lik, bahadam 10 müň dollar diýýär dostlar. Degim ýagdaý ýok. Rodnoy kraska Toyota Corolla. Ene. Be. Salon, gapylar, patolog ýagdaýy. Sidenýalar, mata sidenýa, torpeda ýagdaýy. Ene. Aha. Şükür şükür, salam aleyküm. Arzarak maşynmy? Boldy. Janyň sag bolsun. Ine. Toyota Corolla. Hoppa, gapylar. Ene. Hoppa, diska ýagdaýlary. Arka ýagdaýy. Corolla S-Class, Corolla ýolla diýilýäni şul. Gaty gowy. Betinden Corolla ine. Bu Corolla gyzyklanýarlar. Aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek, özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Toyota Corolla S-Class 2013. Opel Astra G dostlar, furgon. Ýyly 2002, motory 1.6-lyk Ecotec motor, bahasam 5000 dollar diýýär dostlar. Serediň muňa, 5000 dollarlyk Astra G. Degim ýagdaýy ýok, radnoý kraska diýýär dostlar. Ene. Astra G. Bar bol, bar bol. Jallama. Salony. Gapylar. Ene. Patolog ýagdaýy. Sidenýalar. Tarpede ýagdaýy. Ene. Ine görüň özüňiz. 5000 dollarlyk Astra G. Astra G-lerem gowy maşyn ýöne. Men özüm e, bratişka bilen Astra G-de gezýän, ak Astra G-de. Nu Astra G hem e, gep ýok. Gep ýok Astra G maşynlara. Nu neme edip e, gowy nemelerine seretseň amansator diýdi, hadowoý diýdi, o zatlaryna bu zatlaryna seredip sürseň gowy maşyn. Arkaýyn ýumşaklygyna zadyna söz ýok. Gyzyklanýarlar. Aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek. Özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz we şundan hem sorap bilýäňiz. Adyň kim? Melis. Melis? Şundan soraýaňyz. Ene. Lexus ES 330 dostlar. Ýyly 2004, motory 3 üçlük. Bahadam 11500 dollar diýýär dostlar. ES-e gyzyklanýarlar. Gowy sürüp hez edip münýärler size gelsin ine. Salona geçeliň. Hoppa. Gapylar, patolok lýuk we sidenýalar ene. Torpeda ýagdaýy. Ve ene. 2004-iň ýesi dostlar. Ene. Torpedasyny görýäňiz. Diska ýagdaýlary. YS 330. Ýene arkadan. Ýene. Üst tarafy. Lexus. Lexus maşynlar, Lexus вообще kompaniýa gaty gowy maşynlar. Lexuslar. Bu maşyna gyzyklanýarlar. Aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek. Özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. YS 330 dostlar. Toyota Camry biziň dilde öküz kelle dostlar. Ýyly 2010, motory 2,5-lyk, bahasam 9500 dollar dostlar. Degim ýagdaýy birçe şu taýdan içe geçmedik ýa galanam görýäňiz, içe geçenmi, geçmedikmi, toşny bilemok. İçe geçmedik diýe. Galanyny özüňiz görýäňiz ussaňyz bilen. Salonyna geçeliň dostlar. Hoppa. Gapylar, patolok ýagdaýy, sidenýalar, torpeda ýagdaýy görýäňiz ine. Aşak ýagdaýlary. Dwitel korobka açylmadyk, dogrumy? Gapylar ine. Torpeda ýagdaýy. Galanynam özüňiz görýäňiz dostlar. Meňki görkezme ýene. Maşyny görkez diýýäňiz, görkezýän ýene. Toyota Camry öküz kelle. Bu maşyna gyzyklanýanlar size gelsin we aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek. Özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Toyota Camry öküz kelle dostlar. Opel Vectra dostlar. Ýyly 95, motory ikilik, bahasam 3000 dollar diýýär dostlar. Radnoý kraska degim ýagdaýy ýok diýýär dostlar. Öýde duran maşyn diýýär. Ony bilemok, galanynam görýäňiz 3000 dollara diýýär. Hemme zady radnoý diýýär. Opel Vectra. Gapylar, patolok lýuk bar görýäňiz. Sidenýalar. Ene. Torpeda ýagdaýy. Probegi 118909. Dogrumy dogry däl bilemok ýöne. Probegi ine şu taýda ine. Goýup geçeýin. Aşaklary ine. Nu maşyn arassa görünýär dostlar. Mebel. Be. Mebel däl eken da ýöne neme. Hoppa, gapylar, aşak ýagdaýlary. Torpeda ýene görýäňiz. Hemme zady radnoý diýä. Ey, maşyn arassa ýöne. Gapylaň ýapylyşy zady, diskalar. Ýene labowoýlar, arka ýagdaýy, ikilik motor. Ýene bagaž. Maşyn duran diýä. Öýde bolany. Bilemok galanyny. Saňyz bilen görýäňiz. Ýene motoram göreli. Motory ýuwulmadyk. Ýöne açylmadyk. Açylmadyk diýýä. Galanyny bilemok dostlar. Özüňiz görýäňiz ussaňyz bilen bahasy 3000 dollar diýýär. Gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek. Özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Şuň ýaly oglanlaram ba bazarda gezip ýör ýöne prosta görmän geçýär, zat etýär, hawa. Tanamadyk bolýar, jübüsine bir iki manat düşüp, ýag baýlan bolýar. Hawa, o taýa bu taýa seretýär şoň ýaly. Galanynam özüňiz görüň, dowam ediň. Opel Vectra B furgon dostlar, ýyly 98, ýöne 2001-e öwrülen diýýär. Motory 1.8-lik, bahasam 3500 dollar diýýär dostlar. Ine görýäňiz, Opel Vectra B furgon. Salony görkezeýin. Hoppa, salon. Gapylar. Patolog ýagdaýy Alcantara eken. Alcantara. Sidenýalar gap-garaja koža sidenýa. Torpeda ýagdaýy. Aşaklar ene. Hoppa. Gapylar, aşak ýagdaýlary. Torpeda ene. Be. Hoppa, bagaj ýagdaýy ine. Bagaj ýagdaýyny görýäňiz, furgon. Opel Vectra 1.8-lik motor. I motoryny hem görkezip geçeýin şu taýda. Ine 1.8-lik motor. Bu maşyna gyzyklanýarlar, Vectra ba gyzyklanýarlar. Furgon özem. E, islän zadyňy ýükläp bilýäň. Sidenýalar ýatyryp zat edip ýükläp bilýäň. Gowy wariant. E, Vectra bular. Gyzyklanýarlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek. Özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Opel Vectra B. Toyota Dut Camry dostlar, ýyly 2003, motory 2.4-lük, bahadam 8000 dollar diýýär dostlar. Ine Dut Camry size 8000 dollara galanynam görýäňiz. Deým ýagdaýy ýeňil diýýär. Radnoý kraska diýýär. Galanynam ussaňyz bilen görýäňiz. I salonyna geçelim men. Gapylar, patolog ýagdaýy, sidenýalar, torpeda ýagdaýy. Ýene. Dut Camry 2003-iň Dut Camry'si gapylar. Aşak ýagdaýly. Torpeda ýene. Ne? Dut Camry ýene. Diskalary, arka ýagdaýy. Bagaj pultdan açylýar dostlar. Ýene. Nu normalny sostoýaniýe maşyn. Nu galanyny görüň dostlar özüňiz ussaňyz bilen aýlanyp zat edip her ýerini görüşdirip zat edip ondan galanynam düşünşersiňiz eýesiniň nomerini goýup geçen eýesi bilen jaňlaşyp ylalaşyp alyp bilýäňiz dostlar. Duty Camry. Opel Vectra dostlar Ýyly 92 motory ikilik avtomat korobka bahasam 2800 dollar diýä. Hoppa indi bir e, neme salona geçeliň gapylar hoppa diýip kän aýtýan bilýän. Patolog ýagdaýy sidenýalar torpeda ýagdaýy ene. Avtomat korobka. Hoppa sözüni kän aýtýan näme üçin keýp etýän maşynlara şoň üçin. Gapylar aşak ýagdaýlary torpeda. Ony e, upravlýat edip bolanok o sözü. Şoň üçin öz özünden gelýär ol hoppa sözü. Arka ýagdaýy ikilik motor görýäňiz. Bagajam bir görkezip geçeýin ine. Bagaj. Bu maşyna gyzyklanýanlar Opel Vectra ikilik motor, avtomat korobka. Bu maşyna gyzyklanýanlar eýesiniň nomerini aşakda goýup geçjek, özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Opel Vectra. Toyota Dut Camry dostlar, ýyly 2004, motory üçlük, bahasam 7500 dollar diýýär dostlar. Degim ýagdaý birçe, e, birçe diýende, kapot bilen krela çalşylan, içe geçmedik, galan problemasy ýok diýýär dostlar. Salonyna geçeliň, hoppa. Hoppany aýtýan bilýän. Gapylar, patolok. Sidenýalar, ene. Torpeda ýagdaýy. Görýäňiz torpedany aşaklar. Ene. Dut kemre gyzyklanýarlar. Hez edip sürýärler, size gelsin. Ene. Dut kemre, dut kemre diýýäňiz, gaty kän aýtýaňyz. Ýene dut kemre. Ýene dut kemre. Azara özem 7500 dollar diýýär. Görýäňiz. Ussaňyz bilen aýlanyp zat edip, onsuny munsuny nämesini görseňiz görýäňiz-de. We aşakda eýesiniň nomerini goýýan, özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz dostlar. Duty Camry. Şu taýdanam e, motorynam görkezeýin. Motorynyň sostoýaniýasyny. Ine, üçlük motor. Radnoý my? Üçlük motor. Ýa başga nämäň goýulgan? Goýulan. Goýulan, morda goýulan diýýär. 3 aý bolupdyr goýanyna. Üçlük motor goýulan. Opel Vectra B furgon dostlar. Ýyly 2001 motory 2 näçelik diýdiň brat? 2 altylyk motor dostlar. 2 altylyk motor Vectra B-da. B 2 altylyk polny Mustang bolýandyr ha bu brat. 2 altylyk motor dostlar ýene. 4100 dollar diýen dogrymy? 4100 dollar Opel Vectra B dostlar ýene. 2 7'lik motor diýdiňmi 2 altylykmy? 2 altylyk, 2 altylyk motor ana. Patolog ýagdaýy, sidenýalar ene, torpeda ýagdaýy, mehanika özem dostlar, 2 altylyk motor. Gapylar, aşak ýagdaýlary ene. Diska ýagdaýlary. Ýene. V6. 2 altylyk motor diýer ha. Motoryndan bir göreliň muny. Menem gyzyklanýanmy özüm. 2 altylyk näme? Oo, ey. El çykanok muňa, brat. Niresinden bejerýäň muny? Näme edip bejerýäň muny? Bejermän münýäň ha? Ýo, ma, ýo. Sesine dagy serediň muny, sesine dagy serediň. Be! Keýp edip sürýän maşynlaryň biri eken ha bul, brat. Ey, oýlanyp görüň, el niden, ussalar nädip bejerýäňiz muny? Aýdyp geçiň bir. Daýaw motor o bul, 2.6-lyk. Garantiýa ýag iýenok ha. Be. Ine. Gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek. Özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Opel Vectra B. Toyota Dut Camry dostlar. Ýyly 2003, motory 2.4-lük, bahadam 8800 dollar diýýär dostlar. Rad, ra, e, radnoý ak kraska dostlar. Diňe kapot çalşylan diýýär. Başga degim ýagdaýy ýok diýýär. Ine, Dut Camry size gelsin. Soraýarlar. Salona geçeliň. Gapylar, patolog ýagdaýy, sidenýalar, torpeda ýagdaýy. Ine. Aşak ýagdaýlary. Gapylar. Ine. Torpeda. Nu bärde ekran gowy ekeni. Dut Camry. Ne? Diska ýagdaýlary. Arka ýagdaýy. Ýene. Söz ýok maşyna. Ey onda da galanyny görmeli bolýaňyz. Ussaňyz bilen görüp zat edip aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek özüňiz görersiňiz eýesi bilen jaňlaşyp ylalaşyp alyp bilýäňiz dostlar. Dut Camry. Toyota Camry baboçka dostlar biziň dilde baboçka diýýäs şuňa. Ýyly 2000 motory 2 kilik bahadam 7700 dollar diýýär bahasyny. Ene baboçka. Babuçkaň fanatlary nidesiz? Hoppa. Hoppa, ýenem hoppa. Gapylar patolog ýagdaýy, sidenýalar torpeda ýagdaýy ýene. Evet. Gapylar ýene şak ýagdaýlary görýäňiz. Torpeda. Babuçka, Toyota Camry Babuçka. Bu maşyna gyzyklanýarlar. Size gelsin bu babuçka. Kän sorýaňyz, kän aýtýaňyz. Şu babuçkany sorýaňyz. Gyzyklanýarlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek, özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Toyota Camry babuçka. Maşyn bazaram gaýnaýar dostlar. Videomuzam şu taýda çenli dostlar. Elden geldikçe video aldym. Nesip edenden gaty gowy maşyn bazar gitýär, gaýnaýar dostlar. We şu taýda kommentarýada öz pikiriňizi ýazyp geçiň. Nähili ýagdaýda düşürýäs, nähili ýagdaýda düşüremzok. Öz pikiriňizi ýazyň we indiki bazar näme maşynlara video e, alaýyn. We obzor edeýin, bahaladaýyn, ony ýazyp geçiň. We näme ýalňyşlyklarymyz bar, ony ýazyp geçiň. Laýk basyň. Bize poddeşka bolýar bir azajyk. We abone boluň, ştoby abone bolup, i kolokolçik bar, onam açyp goýsaňyz, size video goýdy diýip barýar da. Şolary edip goýsaňyz biziň üçin ullakan poddeşka bolýar. Elden geldigiçe video çekdik. Indiki videolarda görüşýänçä janyňyz sag bolsun. Elmydama biziň bilen galyň. Dawayty dostlar.